web-saytynyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Ötüşlere ba ýurdumyň her bir güni toýdyryp bayramlara betlenýär. Ine bugun bolsa Türkiýe eksport haritlarynyň serisi geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytynyň agdy bir dörejilik topar bolup ajaýyp dawara gatnaşmagyna gelip, onda näme mehriban tamaşaçylar edi diýleşler bizden daşlaşma, biziň bilen galyň. Mehribanlar, bugünkü sergimizde Türkiye döwletem öz ajaýyp sergiler bilen gelipdirler. Gelin olaryň öz alyp barýan işleri barada tanışyp bolalım. Sizi hoş gördük. İsmim Asaf Guliyev. Meň adym Asaf Guliyev, Aslan Panel Kibar Holding kompaniýasynyň satış müdiri. Ikinji nowatda men Türkmenistanyň prezidentine we Türkmenistanyň halkyna bizi gollaýanlyk üçin, mehmançylyk üçin hemde şeýle döredip beren mümkinçilikler üçin köp sawatyn aýdýar. Öňümizde ýetip gelýän ýetiraplyk bayramlaryny küýsürekden gutlaýar. Biz dünýäniň 5 ýerine sandwich paneli öndürýär. Ilaytyda 2025-nji ýylda Angliýada fabrik açmagy meýleşdirýär. Biz öňüm Türkmenistana sandwich panel önümlerini getirýärdik. Indi elbetde onuň siziň gollawyňyz bilen hasam ýokulanmagy syýas. Biziň panellerimiz ambarlarda fabriklaryň guruluşynda ulanýar. Täze döwrüň täze tehnologiýanyň önüm diýsegem ýalňyşmaz. Sizlerim uly hormat bilen bu gollaw araşýar. Elbetde gelecekde de hyzmatdaşy hassa artdyrmagy meýleşdirýär. Sizlerden de saygıyla sevgiyle bu desteği bekliyoruz. Mehriban tamaşaçylar, biziň dostluk dowamlyk ýurtlarymyz güýçli depkinler bilen diňe öňe barýar. Ine bugünkü sergimizde bolsa öz ajaýyp haritlar bilen gelipdirler. Siz hem bugünkü öz alyp barýan işleriňiz bilen bizem tanıştyrsaňyz, ýyleşlemeden tanıştyraýsaňyz. Merhabalar. Salam, men Ömer Yetil. Bargelada dolunujy bolup işleýän. Şu gün ýanymyzda Murat Bey bilen Batyr Bey bar. Ýagny bular Türkmenistanyň jogapkärlemde bolup durýar. Bargela barada aýtsak, 1950-nji ýyllarda Türkiýede koloniýa öňürüp başlady. 90-njy ýyllardan başlap bolsa atyr öňürüp başlady. We şol döwürden bäri göçümiz ýaly önümlerimizi köpeldik gelýär. Köp sag bolun. Murat, siz bilen iş şäherçäsiyede biziň dostluk dowamlyk ýurtlarymyz. Siz bu işi näçe ýyl bäri dowam etdirip gelýäňiz? Men bir näçe ýyl bäri dowam etdirýär bu işi. Häzirde biz Türkiýanyň belli brendi bolan Bargella atyry otomobilýan islerjileri, koloniýalar we her dezodorantlar ýaly görnüşleri tanatmak üçin berde mesela her ýyl görnüşde dokulary, bunun her ýyl görnüşde otomobil islerjileri bunu tanatmak üçin berdi diýelim. Ha, elbette her bir atyryňyz hoşba ýyty bilen her bir müşteriýini özüne çekýärde. Ýürüýte özüňiz saýlap alýan bir brendiňiz barmy ýa? Müşterileň isle goýunça nemetýär, ýasaýaňyzmy? Esasy müşterileň isle goýunça diýelim. Biz esasy halkymyza, Türkmenistan halkyna el ýeterli bahadan Türkiýeden atyrlaryň gürlü görnüşleri bar. Ha, durjulugyna görä, üýtge ýa durjulugyna görä güýçli dokulary bar, renan dokulary bar, oglan dokulary bar. Durlu görnüşde, bahalar durlu görnüşde islerjiler bar. Başga da görnüşlerimizken autolog islerjiler bar. Sağ olun, bizim size alyp barýan işiňizde ol üstünlikler arzu etýär. Sewdaňyz hemişe bol bolsun. Sağ olun. Ine mehriban tamaşaçylar, ýene bir Türkiýe döwletinden gelipdir. Sizi bugünkü sergide hoş gördük, hoş geldiniz. Neler bilen geldiniz? Bizde öz kendi alyp barýan işlerinizle tanıştyrsaňyz. Salam, meniň adym Meryem Kuram. Türkiýanyň Adana şäherinden bugünkü geçirilýän serge gatnaşmagyna geldik. Biz 35 ýyllyk bir firma, çüýli kompressor we tekstil bedirelerini öňürýäs. 15 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana çüýli kompressor bilen tekstil bedirelerini satýas. Men Türkmenistany gaty haladym, bärse gaty owadan bir arasy ýereken. Biz ýene de gelmäni dowam ederiz. Sebäbi bärde gowy ara gatnaşyklarymyz bar. Biz bärsini öz ýurdumyz Türkiýe ýaly görýäs. Biz üçin Türkiýe bilen Türkmenistanyň tapawdam ýok. Döwlet başçylarymyz bize şol ugurda has köp mümkinçilikler döredýär. Biz hem şol ugurda sewdalarymyzy ýokarlanyrýas.
Türkmenistan biziň üçin söýüp söwda edýän ýurtlarymyzyň biri. Dünýäň köp ýerine söwda edýäs, ýöne Türkmenistana has gowy görýäs. Bile işleşýän gerçek ýigit hususy karhanasan bize has köp kömek edýär. Biz bile çüýlü kompressor satýas, senagatyň her kunjogyna gysylan hawa gerek bolýar. Soň şu taýda çüýlü kompressor satýas. Siziň bilşiňiz ýaly Türkmenistana has köp tekstil fabriklary bar. O taýlarda bolsa Bellakens diýip atlandyrylan tekstil bedirelerini satýas. Türkmenistana maýa goýumlary dowam edýär. Nesibedenden bizem şolara goşulmagy arzu edýäs. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän iki ýurduň döwlet başçylaryna köp sag bolsun aýdýas. Sag bolun. Mehriban vatandaşlar, ýene bir dostluk doganlyk ýurdumyzdan, Türkiýe döwletinden musafirler gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş gördük sizi. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Biz Türkiýede gümrük hyzmatlarynyň konsultativ hyzmatlary boýunça hemde demirden demir ölümleri öndürýär. Deranlar üçin bolsa sumka öndürýär. Uruluşlar üçin agaz öndürýär we şu ölümleri Türkmenistan bilen dünýäniň ähli ýerlerine uradýar. Her gümrük nokodunda biz 24 işgärle hyzmat berýär. 17 ýyldan bäri biz gümrük uğruna işleýär. Ýaşylyň bäri agaz işinde yer alýar. Soňky 3-4 ýylyň içinde bulary öndürme maşadyk. Bu dünýäniň ähli kunjogyna bularyň ähletine uradýar. Nedip bolsa Türkmenistana dostlarymyz halasalar, olar bilen işleşmäne taýýar. Men Türkmenistan bilen öňden bäri işleşip gelýär. 2008-nji ýyldan bäri Artvin şäheriniň Opo gümrük apatyndan urulan ähli öňleriniň dokument işlerini bilýär. Edatanam şol sebäpden men size öğrenýär. Çünki Türkmen halkyny men özüme öğrenýäkim görýär. Türkmen sürücüleri bizi öğren gowy görýär. Biz her ýyl Türkiýede Türkmen sürücülerine sumka berýär. Ine göçüňiz ýary bularyň ähliden biziň Türkmen işgärlerimiz. Biz Türkmenistan bilen uly hormat we söýgü bilen işleýär. Hemäňize köp sag bolsun aýdýar. Türkmenistan, Türkiýe iki dogan ýurtdur, bir jan. Köp sag bolun. işte bir candır.